Türkmenistanda häkimetler raýatlaryň mobil telefonlarynda VPN üstü bilen ýurdun çäginde pitiklenen saýtlardan maglumat almak we bermek mümkinçiliklerini çäklendirmek üçin nowatdaky basys çärelerini güýçlendirýärler. Bu daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlylaryň arasynda döreýän nägilelikleriň we olaryň türkmen hökümetine garşy şol sanda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň wezipesinden çekilmegini talap edip daşary ýurtlarda geçirilen protestleriniň ýa-da gabat gelýär. 31-nji iýulda Aşgabatda mobil telefonlarynyň 30-dan gowrak ustasy tutuk edildi. Olaryň bir bölegi garaşlylygyň 15 ýyllygy, ýene bir bölegi Gülistan sowda merkezlerindäki mobil ustahanlarynda işleýärdi. Olar ykçam telefonlary puluny adatça 100 manada VPN gurnama hyzmatyny hödürleýärdiler. Şeýle-de tölegli VPN hyzmatlarynyň möhletini uzaldyp berýärdiler diýip Azatlyň bu ýagdaýlary öwrenen Aşgabatly habarçysy 21-nji awgustda gurrun berdi. Habarçy telefon ustalaryna administrativ jerime salnandygyny, şeýle-de olaryň 15 gün tutuklukda saklanandygyny hem gurrun berdi. Häkimetler egerde mobil telefon ustalary ýene bu işlerini dowam etdirseler, onda olaryň jenaýat jogapkärçiliginden çekilip türme tutuklugyna hökm ediljekdigleri bilen hem haýbat atdylar diýip, tutuklukda oturup çykan mobil telefon ustalarynyň biri bilen söhbetdeş bolan habarçymyz maglumat berdi. Şol bir wagtda mobil telefon ustalarynyň Türkmenistanyň administrativ we jenaýat kodekslarynyň anyk haýsy maddalaryna görä jogapkärçiligi çekilendigi barada düşündiriş berilmeýär. Bu barada Türkmenistanyň degişli kanun goruýjy edarlaryndan we kaziýetden maglumat almak başartmady. Ýöne ýagdaýlary ýakyndan izlerleýän habarçymyz ýurdun daşynda ýygzamlaşan protestler bilen häkimetleriň ýurt içinde interneti izlerlemek we onu has güýçli çäklendirmek tinançyklarynyň arasynda gününden güni baglansyň bardygyny aýdýar. Häkimetler ýurdun daşynda şol sanda Türkiýedaky we Amerikadaky türkmen ilçihanalarının öňünde geçirilen protestler baradaky maglumatlaryň we videolaryň ýurdun içinde ýaýramagyna böwet bolmagy tinançýarlar. Häkimetler ýurdun öz içinde de oppozisiýa garaşlarynyň artmagyndan huwatir edýärler diýip Azatlyň habarçysy bellidi. Ýatlatsak, aprel aýynda da türkmen howpsuzlyk gullukları Aşgabatdaky telefon ustahanalarına, dükanlara we hyzmat ediş nokatlaryna reýt geçirip VPN gurnaýan ustalary saklapdylar we bu dükanlary möhürläpdiler. Mundan başga geçen hepde Azatlyň habarçysy ýurdun ýeketäk internet üçünçüsiniň tekniki binýadyna daşary ýurtda hünärmenleriň täze enjam ornaşdyrýandygyny we ýurtda interneti gözegçiligiň hasda güýçlendirilýändigini habar beripdi. Türkmenistan hukuk goraýjy toparlaryň internet azatlygy boýunça çap edýän iri hasawatlarynda izdaky orunlary eýeleýär. Türkmenistanda garaşsyz habar serişdeleri şol sanda Azatlyk radiosynyň web saýty ýapyk bolmagynda galýar. Bular bilen bir hatarda Facebook, Twitter, YouTube ýaly sosial ulgamlar, WhatsApp, Telegram ýaly messengerler pitiklen saklanýar.